bolan söýgüsini gazandy. Soralyňyz barmy? A, soraýyň ýaşuly. Siz näme üçin Elwany saýladyňyz? Durmuşymy reňklendiresim geldi. Indiki sowal. Sakally. Siz? Elwanyň aýratynlygy nämede? Hilden sora. Eger hiliň diline düşünmeýän bolsaňyz, onda hilden sora. Hiline näçe ýyl kepil berýäňiz? Garantiýa, pyşdyl dogrup tä ölýänçä. Pyşdyl? Pyşdyl näçe ýyl ýaşaýar? Pyşdyllar azyndan ýaş üsti diýlende 300, 350 ýyl ýaşaýar. Indiki sorag. Daýza, siz soraýyň. Boýaglaryňy ýuwup bolýarmy? Ýadaýança. Ýadaýança ýuwup bolýar. Eger ýadasaňyz, çalşyp ýuwup bilýäňiz. Başga? Siz soraýyň. Biz ussalar üçin näme peýdasy bar? Iki işli bolar. Adaty boýaglar iki gezek urulýan bolsa, elwan boýaglaryny bir gezek urýarlar, birine jübüsini urýarlar. Indiki sorag. Elwanyň maksady näme? Gazanmak. Şonuň üçin hem biziň elwan boýaglarymyz üç ýylda. Çykmadyk zatlar-da bar görkezmek bolanok bular düşünýäňmi? Ýatmady uzak gije ýatmaýyn Geçmişiň geljegin ýüpün gatlaýyn. Şonuň üçin hem biziň elwan boýaglarymyz. 50 ýaşda çagalygymy ýatlaýyn, Maňa ejem janyň hüwdüsin beriň. Azaldyňyz, azaldyňyz. Maňa enelerim, maňa enelerim, maňa enelerim. Salam.